Salam aleykum, gelin önüne geçin töre. Sen tanışma ne tanışma, olama belli de. Kimliğin soracak, senin mi halıma sonra. Düşün şört Türkmen mi, значит bollu da. Hazır sen mihmanım, otur sen arkayın. İslesen korkulacak, islesen korkuyun. Qoğumanla yağdaylar, men kem yaşamalça de. Yüküm ve mazuluk yönü daşamalça de. Berdiqin, erved adam bolman. Yamallamayın o meni, hakikatımı görmen. Vakti gelinne bererin menem Allah kardımı. Çağılıkta urlongda kim aydıptın arzını. Assalamu alaikum, hormatly dinleyijiler. Men ilki özüm bilen tanıştyrsam, Akşy Müslüm, rap sunugaty bilen meşgullanyp gelýän. Men hem şu raply dil bäsleşigine gatnaşýan nesip edennin o hemmeňiziň golluglaryňyza, hemmeňiziň like'laryňyza garaşýan Allahjan. Şu bäsleşige gatnaşan hemme rapperlaryna da ulu üstünlükler arzu edýän. Hemmeňiziň janyňyz sag bolsun. Häzir jany ses bilen men size bir aýdym ýerine ýetirip berdim. Dur dinle, gözlerime seyret. Sana nem oluy kölümme biderek. Yüreğin gerek diýsen malyna ýöne ýanysma kalsana hany seni men bile. Men sen bile görüpdüm bagytymy. Näme inni sulamay sana bagytmy. Sana gerekmi durmuşymyzy bulamak. Sen näme üçin aýt ýene söýgüýmedi duýamak. Elimde gülüm, seret gözlem ýaşly meni gıynayan. Senin göwnüň daşmy biderek. Özüňi anlayan gözüme serete kim başyň aýlayan. Elimde gülüm, seret gözlem ýaşly meni gıynayan. Senin göwnüň daşmy biderek. Özüňi anlayan gözüme serete kim başyň aýlayan. Aýt, kim başyň aýlayan? Assalamu alaikum millet. Men Begenç Geldiyev Balkanawa şäherinde ýaşaýan. Pseudonim XO diýerler. Raply dil bäsleşigine gatnaşmak istedim. Beýle gatnaşýarlarda üstünlük arzu edýän. Sag bolun. Aydım yazmalı, bir zat etip kalmalı. TikTok dolu samsıtlardan biz olurdan kalmalı. Inne dost govaydym da şun yalaydım yazmalı. Eger aydın halam olsan burca like basaymalı. Dorymaysın bulaydım hiç saat barada. Gördüm bu taparsam sizi TikTok'ta arada. Çıkarar men bulaydım mi garaş günün sanada. Purchase your tracks sanada. Hemmeňize salamu aleykum. Adym Maksat, Aşgabat şäheriniň raply dil bäsleşigine gatnaşmaly isleýärdim. Hemmeňize üstünlük arzu etdim. Dinläňiz üçin sag bolun. Eastern Side Beats. Yeah, bağışlan gelin bäri sizi öçürmäni. Ulun ýöne arzu başaranyny göçürmäni. Gellede zat bolmasa diliňiz gurlanynamy. Däli ýatanda da ýetdi seniň derejeňe. Aýlanyň şäherimiz Town. Yüz berýän bolmasa da beýdan. Başaftan biz ýaly bol bilkan. Sana duparýam oýunjun playground. Eşýän ýeteň ok ýene işlän. Täzelere ýol könüllere gişlän. Ýokary derejem ujundan dişlän. Ýanymda şeýtançysyň diýençe periştän. Size göre del bölläň ulýan bolsaňyz. İş alýan käpul üçin abraýyn goýsaňyz. İşim taşlap geçegräbi gününe goýsaňyz. Bu zatlar daşsaňy köpüsin çaly bir gopuz. Meni de Snoop Dogg tamaraypyň alybay. Tatuwa çykarlamok Türkmen haly ýaly. Garşyda tapylanok Muhammed Ali ýaly. Kagyzlarym gyzyl ýaşyl göp bütüklü ýaly bary. Aýlanyň şäherimiz Town. Yüz berýän bolmasa da beýdan. Başardan biz ýaly bol bilkan. Sana duparýam oýunjun playground. Assalamu alaikum millet. Şu rap dil bäsleşigine gatnaşanlar hemmesine üstünlük, hemde şu rap dil bäsleşigine gurunanlara, halipalara sag bol taňa ýetmäýän. Hanonda ýöredýän. Özüme çekýän PUBG ýaly, ýoşy görkezäý hack ýaly, kim edip bilýän menki ýaly, izimde ylgadýan jekli ýaly, beýdiýsem özümi öwdügüm däl. TikTok'da efirde görünýänken, laka çap bolýan gyzlaram ba, ýöne hiçsin söýdügüm däl. Bu faýda hemmesi çaýkan dur, bu faýda biri saklan dur. Berdeken dolu goşun, senem gelle durma goşun. Bu faýda hemmesi çaýkan dur.
Assalamu alaikum hormat doğanlar, rap söyleyen doğanlar. Canım sağ olsun. Nisiyeden TikTok'ta rapli dilatlı beyatlaş başladı. Kimde kim katnaşası geliyamada yaş rapperla katnaşak oldu. Ya önden ayten tapağı yok, bayraklı orundu. Doğru malumatım aşağıda belirlekizlerin accountları şonuna bağlıdır. Canım sağ olsun dönün. Göreyim ben o ya.